Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siziň dykgatyňyza Hydyrow Kakamyrat. Şu gün 30-njy awgust 2021-nji ýyl. Awçylara, balykçylara hereketiňizi dowam ediň. Sizden sag bolsun aldym. Köp adamlar ýazdylar maňa sag bolsun diýip. Şu gerekli zady. Indi men Aşgabadyň içinde bolup duran ýagdaýlara geçesim gelip otyr. Hemmäňiz bilýäňiz, Türkmenistanyň içinden bir habar almak kyn. Ýöne şo Türkmenistan, Türkmen News diýeli, öň alternatiwny nowosti, olaryň bir nemeleriň köne istoçnikleri bardyr. Şolardan bir informasiýa gelýär käwagtynda, gowy informasiýa. Şu gün informasiýa geldi, neme ýazdy, makala ýazdy. Kim Aşgabady ýakýar diýip. Ýakýar, oda ýakýar diýip. Türkçe ateş diýildi. Bu zat näme üçin aýdylyp otyr? Sebäbi 24-nji awgustda 11-nji mikirde Aşgabatda jaý ýandy. O taýda adamlar aýtdylar, şo taýda kondisioner kryşasynda kondisioner üçek diýildi türkmençesine, kryşa diýildi. Şu kryşada kondisionerni näme kondisioneriň bölekleri çydap bilmän şu intensiwny işine ýanyp gitdiler diýdi, zamykaniýe boldy. Ýöne şu gün, şu gün diýende 29-njy awgustdan 30-njy awgusta geçende gijede Aşgabatda 6-njy mekirde Lälezar, öňki Lälezar bazaryň ýanynda Azatlyk milisiýa bilen prokuraturanyň maňlaýynda jaý ýandy. Şo taýda, şo makalada ýazyp otyr. Kim Aşgabady ýakyp otyr diýip. Ä men size aýdasym gelýär. Aşgabady kim ýakýar? Aşgabady ýaky Aşgabadyň halky, Türkmenistanyň halky, türkmenistanlylar, näirza bolanlar. Sebäbi olaram düşündi. Bu režimden gowulyk garaşmaly däldi. Bu režim adamlary öldürip otyrdy. Bu režim türkmenleri, türkmenistanlylary ýitirmedi otyrlar. Olar ýakyp otyr. Partizanlar herekedini dowam edip otyrlar. Bu zat näme diýenim şol. Sebäbi adamlar türkmen ili şu zatlara boýun boýun alman şu bularyň şertlerine häzirki Berdimuhamedowyň tohumy režimleriň şertine boýun bolman bular öz herekedini başladylar. Olaram hakly. Näme üçin men bu zatlary hakly diýen? Sebäbi jarnama boýunça, halkara jarnama boýunça adam hukuklary barada. Şo taýda hemme ähli usullar edip bolansoň şolar bir netije getirmese siziň ýara alma, ýaraň üstünden alma, ýarak bilen alyp öz azatlygyňyzy alma haklysyňyz diýer. Diýip ýazylan. Şu jarnama boýunça. Men öňki gezek ýalňyşypdyryn, bagyşlarsyň türkmenistanlylar. Men ýalňyşdym, Daşoguzda çykardymyka diýip bu zatlar. Merkezden başlady. Merkezi öňden elmydam öňde. Merkez görkezip otyr. Merkez näme üçin bu zatlary edip otyr? Merkezde başlandy. Sebäbi etaž jaýlarda ýaşap, bularyň mellekleri ýok. Öz gününi görer ýaly. Bular bar-a şu gamap otyr şu korobkalarda, beton jaýda, jograma yssyda 40 gradusmy, 50 gradusmy çykarman. Türkmen ili bir begenýär. Bu başga bir neme welaýata gitse, arka welaýat gynanýar. Ýöne Aşgabatlar begenýär, sebäbi şu gitse, şu prezident başga welaýata, nelegitimnyý. Nähak prezident. O taý dynç almaga Balkana. Aşgabat birazjyk bir ýaşap başlaýar. Balkanlar o taýda azar çekýär birazjyk, Krasnowoddakylar. Sebäbi ol baransoň, şu hiç kime ýol ýok. Magazine çykmaly bolsa-da, şu milisiýa ýanyna alyp gidýärler. 24 saadyň içinde öýde oturmaly şu beton jogrum yssyda. Podýezde-de çykar. Muňa size subutnama, ana Mara bardandy. Adamlar üç günläp çykarmadylar. Balkanda, Krasnowodda bu zatlar. Aşgabatlylar bara, şuny bara, şu. Näçe 13 ýyldan bäri otyr şu zatlar çydap gelip otyr. Türkmenistanlylar siz galdyňyz. Şu zat hakyky bolsa, hakykat bolsa, şu zat ýanyp başlasa siz galdyňyz. Indi yza ýol ýok. Yza ýol ýok. Şu zatlary görkezmelisiňiz. Siz çydap çydap aňaryna geçdiňiz. Sizi bara siz çydamyňyzy, sabyryňyzy seredip näli bu çydarsyňyz her hili ograniçeniýe bolanok, bolanok, bolanok diýip her zady çykarma. Indi siz bara şu öz öýüňizi türme etdi. Siziň ýaşaýşyňyz gowumy türmeden, türmäň içinde? Tapawudy ýok. Sebäbi bir ýerden bir ýere gidip bilmeseňiz. Iýmit iýmitiňizi ýetirmeseler. Size bir topar subutnama berip otyrys. Kapital, kapitalist ýurtlar nähili öz halky barada alada edýär. Ýogsa kapitalist ýurtlar. Olar kapitalyň nimeleri. E, Türkmenistan bara düşüner ýaly-da, kapitalistmi, sosialistmi? Bular baryp ýatan feodalist. Feodalny. Şu özümiz olaýly diýip. Başgalar bolmasyn diýip. Bir topar pursatdan Türkmenistany ýitirdi. 30 ýylyň içinde bir topar şu gömüksizlik gömükler halkyň baştutany bolansoň bir topar pursatdan şu derejä ýetmeli däl Türkmenistan. Türkmenistanyň halky hemmesi ýokary bilimlidi. Tejribeli halk. Ýöne bular goýunlar geldiler. Goýunlar diýmeli-de, alabaýlar. Şolar gelip, eý, sen näme diýip, bilimli adamlary diskreditiriwet etdiler. Bagyşlarsyňyz. Şo zatlar aýdyp, aýtmaga men mejbur edip otyryn. Sebäbi bir tire, bir taýpa hiç haçan ýol bermeli däl. Biz Türkmenistan, internasionalnyý döwlet. Türkmenistanyň içinde bir topar başga milletler hem ýaşaýar. Ýöne biziň Türkmenistan, Türkmenistan türkmen halkynda bular tire taýpa bölüp bölüp bara halky agzalyga ýetirdiler. Şo zatlaram oppozisiýaň nemesine getirip otyrlar. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Men sizi nädip göwnüm bilen şeýle bir şat göwnüm bilen nädip goldak etjegimi bilemok. Diňe edip bilen zadym men şu YouTube'yň üstünde çykyp otyryn. Pursat bolsa men siziň ýanyňyzda boljak. Barjak. Ana Narjanam sapşeniýe ugratdy Aşgabat ýanyp başlady diýip. Motoryňam tiz ara taýyn bolýa diýdi. Harley Davidson. Baraýjak Türkmenistana. Hakyky. Ýansam menem siz bilen ýanjak. Öz halkym bilen ýanjak. Şo taýda. Ýöne yzyna gitmek ýok indi Türkmenistanlylar. Siz meni diňleýäňiz. Siz meni eşidýäňiz. Internetiňizem bar siziň hemme zatlar. Hemmäňiz şo taýda diňläp, şo herekete başlansoň men düşündim. Siz diňleýäniňizi. Ýöne ýene bir gezek aýdýan, yza ýol ýok. Siz ýene gowşaklyk etseňiz, sizi bara sykyp-sykyp Namys diýen zat bolmaýar. Namys diýen zat sizde bolmaýar diýdi. Şu ýeriň içine gömerler sizi. Indi yzyny dowam etmeli. Öz hak-hukuklaryňyzy görkezmeli. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Sag boluň, indiki duşumyza çenli.